Yurtda azyk haritlarynyň döwlet dukanlarynaky üpçünçüligi bilen bagly problemalar dowam edýän mahaly Lewap welaýatyny häkimetler raýatlaryň döwlet dukanlaryndan paýok almak işine täze düzgün girdi. Onuň üçin ýaşaýjylar täzeden kepilnama düzetmeli. Munyň jekmejekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji oktýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä paýok almak üçin ýaşaýyş jaý dolandyryş müdirlikleri her hojalyga kepilnama berýär. 3 ay möhleti bolan şol kepilnamany almak üçin täze talap girdildi. Bu kepilnamany almak üçin raýatlar öz ýaşaýan ýerleriniň polisiýa bölümlerine öý kitaplaryny we pasportlaryny eltip hasaba durmaly. Şeýle-de polisiýa bölümine maşgalanyň 18 ýaşdan ýokary her bir agdasynyň suraty talap edilýär. Polisiýa bölümine suratçy suraty düşürýär hem-de raýatyň pasport maglumatlary elektronik ulgama geçirilýär diýip habarçy aýtdy. Polisiýa raýatyň pasport maglumatlaryny hasaba alyp onuň suratyny alandan soň raýata bir kagyz berýär. Şol kagyzy alyp jaý dolandyryş müdirligine barmaly diýip habarçy prosesi düşündirdi. Onuň maglumatlaryna görä soňra jaý dolandyryş müdirligi polisiýanyň beren resmi kagyzynyň esasyny raýata 3 ay möhleti bolan kepilnama gowşurýar. Şol kepilnama bilen raýat döwlet dukanlaryny paýok üçin hasaba durmaly. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä kepilnama paýok almak isleýän raýatyň öýünde ýaşaýan maşgala agdalarynyň sanyny kepil geçýär. Habarçy häzirki wagtda paýok almak üçin adamlardan talap edilýän kepilnama esasyny olary döwlet dukanlaryny ýeňillikli bahadan satylýan adyk önümleri we olaryň möçberi barada habar berdi. Aýda 1 litrlik bir sany günebakar ýagy, 2 sany towuk buğdy, 1 kilogram şeker, 5 kilogram un berilýär. Şonu almak üçin bir topar ýere maskaly gatnap suraty düşüp kepilnama almaly. Kepilnama almak bir azap, soňra nowbata ýazylyp azyk paýogyny almak başga bir azap diýip habarçy habar berdi. 1 kilogram unyň döwlet dukanlarynaky bahasy 1 manat. Habarçy paýok üçin zerur bolan kepilnamany almagyň täze prosesini mundan ozal ýurtda sürüjülük şahadatnamasyny ýa-da awtowluga gurutluk hatyny almakda girdilen düzgünlere meňzetdi. Ýa-da öň sürüjülük şahadatnama alnanyna ýa-da awtowluklara gurutluk hat alnanyna polisiýa bölümine el ýyzyny soraýardylar. Polisiýa baryp el ýyzyny tabşyrandan soň olar bir gol çekilen kagyz berýärdi. Şonu eltip beren soň sürüjülük şahadatnamasy ýa-da gurutluk haty berilýärdi diýip habarçy aýtdy. Döwlet azyk dukanlaryna ýeňillikli bahadan berilýän azyk önümlerini almak üçin derur bolan kepilnamany almak prosesine girdilen täze düzgün ýurtda häkimetleriň sanyny ulgamlary kämilleşdirýänliklerini gaýtalaýan wagtlaryna hem-de ýurtda azyk üpçünçüligi bilen bagly problemalaryň dowam edýän mahalyna gawat gelýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň döwlet dukanlaryna towuk ýumurtgasynyň üpçünçüligi barada habar berýär. Häzirki wagtda paýtagtda ýerleşýän döwlete degişli dukanlarda çäkli mukdarda köpden bäri satuwdan ýeten towuk ýumurtgasy peýda bolýar diýip habarçy aýtdy. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir dukan satyjysy soňky bir hepdäniň dowamyny döwlet dukanlaryna ýumurtganyň gelýänligini ýöne olaryň desine gutorýanlygyny gurrun berdi. Şu öýländen soň dukana çörek almak üçin baranymdan menem gawat geldim we 10 sany towuk ýumurtgasyny almak bedede miýesser etdi diýip habarçy aýtdy. Ýöne 10 towuk ýumurtgasynyň dawa jenjeli uludan boldy. Towuk ýumurtgasynyň satylýanlygyny eşiden ýaşaýjylar ylgaşyp geldi. Emma ýumurtganyň satylmagy 5 minutdan uzaga çekmedi. Takminan 10 töweregi adama ýumurtga satyn almak miýesser etdi. Galyn alyjylar dukan satyjysy bilen dawalaşyp özleriniň şäher häkimliginiň sewda bölümine arz etjekdikleri bilen haýwa tatyp gitdiler diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Habarçy dukan satyjysynyň ýagdaýy düşündirmek üçin eden finansygy barada habar berdi. Satyjy denan maşgala özüne günäniň ýokdugyny aýtdy diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä paýtagtyň döwlet dukanlaryna ýumurtganyň satyljak wagty barada ýaşaýjylara öňünden bildiriş berilmeýär. Towuk ýumurtgasynyň satyljak wagty aýdylanyk gizlinlikde saklanýar diýip habarçy aýtdy. Ýerden sagat 7-de de öýlänem giýişligem satylmagy mümkin. Ýöne günüň dowamyna bir sapar satylýar diýip habarçy aýtdy.